89-njy jelese, 95-nji ýyldan 9-njy jelese many namazdan namazy düşünip okamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Hormatly musulman doganlarym, elhamdülillah şu dersimizi öwrüp gelýäs. We alhamyň elhamdülillah ýarsyna tagryban bardyk. Başdan namazy başlamyzda äjip bir owadan elfaz bilen öz Hudaýymyzy, öz Rabbymyzy, Zaty ki bizi ýokdan bar edipdir, şoňa sena aýtýas Subhaneke Allahümme Paku munezzehi bar ilaha ýa Alla sen arassa. We bihamdike öwülmeklige seniň lyýagatyň bar. We tebarekesmuke seniň adyň mubarek, bereketli. We teala jedduke ýa Alla seniň magamyň, şä'niň hemme zatdan ýokarda. We la ilahe gaýruk ýa Alla senden başga ma'budi behak, laýygy ybadat ýok. Soňramda E'uzu billahi diýip alhama girmeli bolýar. E'uzu billahi sygynýan Allaha kimden? Mineşşeýtanirrejim kawlan şeýtandan. Bismillahirrahmanirrahim Allanyň ady bilen ol Allaýke bagşandow mähriban. Elhamdulillah hemme taryflar Allah üçin. Ol Allaýke Rabbil alemin älemleri terbiýet berip saklap duran ekläp duran şol Arrahmanirrahim bagşandow mähriban Maliki ýewmiddin kyýamat günüň eýesi. Iýýäke na'budu ýa Allah biz fakat diňe seni ybadat etýäs. We iýýäke nesta'in, ýa Allah biz fakat senden kömek isleýäris. Şutak gelinçe, Elhamdülillah dersimiz geldi bir mukdar. Allah Taala towfyk berse şu gije inşallah men galanyny Sure Fatiha ýa öz türkmen alhamymyzyň ahyryna çenli eger gaýtyp bolsa. Ozan musulman doganym şutada iýýäke na'budu, ýa Allah fakat biz seni ybadat etýäris. Öňki jelsede dersimiz geçdi. Şuň aslynda nesta'inuke We na'buduke müşrik şi. Seni ybadat etýäs seni we kömek isleýäs senden müşrik şiň. Asly şeýle şiň. Emma Allah tebarek we taala şuň ştada bir has eradasy bar, has bir tälim bar. Şony beýlesini beýläk edip iyyake na'budu türkmen diňe diýýär-de. Diňe seni ybadat etýäs we iyyake nesta'in diňe senden kömek isleýäs diýip Allah tebarek we taala ştada öz pak kelamynda bize şuny aýtdyrypdyr. Oň ybadatyň-da manysynyň hakynda geçen jeleselerde ki ybadat diýip nämä diýilýär, muň üstünde gürrüň boldy. Ýöne ştada indi diňe Allany ybadat etmeklikde hiç bir musulmanyň şeki ýok. Sen şu wagt her bir musulmandan barda sora ki kim ybadat etmeli? Allah Tagalany ybadat etmeli. Allah Tagaladan gaýryny ybadat edip bolarmy? Hiç bir musulman şuny aýtmar ki Alladan gaýryny ybadat edip bolmar. Her kim şuny şeý diýer. Bu bir akyda bir ýakyny zat. Ýöne ýalňyşylýan ýer nire? Şu ybadatyň nowlary bar. Ybadatyň enwaý bar. Muhtelif suratda Allahdan ybadat edilýär. Şu ybadatlaryň-da hemmesinde eýni ştada Iyyake na'budu illa fakat sen ybadat etýär diýşimiz ýalak Hemme ybadatlarda-da fakat Allahdan çürim etmeli şony. Şo bir ybadatyň biri näme? Nezr-i gaýrullah, nezr. Nezr etmeklik-de. E, hemçine kän şu günler şu gürrüň nezr kän arada sorag-jogap bolýar. Nezr etmeklik bir ybadat. We nezru ibadatun. Reddül Muhtaryň özi hody Babun nezr ellezi ýakaw lil amwat diýip bir bap barypdyr Allama Şamil rahmetullahi aleýh. Nezr bir ybadat. Namaz bir ybadat, zikr bir ybadat, talawat bir ybadat, sadaka bir ybadat. Şu ybadatlar fakat Hudaý üçin bolmaly musulman dogan. Şu nezrde fakat Allahdan üçin bolmaly. Sogabyny kime berseň berämol, oň bir müşkili ýok. Şoň hakynda ýalňyşmaly däl ýani. Otam şol bir zadyňda kendasda ýalňyşylýar, kömek islemeklik hem ybadat. Ad-dua muhul ibade. Pygamber sallam dua etmeklik magzy ibadat diýip. Ýani sen şo birden täze pejow du, şu pejowyň magzy nirde? Motorda şoň. Ibadatlar porum-porum şu ibadatlaryň içinde ýalbarmaklyk, sygynmaklyk şu ibadatyň magzy. Ýani sen şo ibadat, namaz bir ibadat, şu namazyň içinde sygynmak bar. Şo magzy şoň şo. Esli jöwheresi şo. Sen şo hajat namaz okýan bir ybadat şo. Şoň üçin indi togram dilipde sen ýalbarýarsyň. Esli magzy ybadat şo. Ýöne ol bir ybadat eken şonda şoňa sygynmak bolmasa, özüne ýalbarmak bolmasa göýäki bir bijan bir zat ýalak şo. Ad-dua huwal ibade. Pygamber sallam dua ybadat diýýär. Dua etmek ybadat. Onsoň dua bolanda ştada bir şübhele bar. Şuny öz aramyzda açyklamaklyk gerek. Kistada sygynmaklyk diňe Alladan bolmaly. Tewekkül ner bolar, endişe maýa, gewniňi berme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýy Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň daýanjyň bir Alla bolmaly. Diňe bir Hudaýdan kömek islemeli. Hop diňe bir Hudaýdan kömek islemek bolanda onda biz bir-birimizden kömek isleýäs kim ştada. Ertden agşama aýal ony getir, haýt oglan muny getir, şägirt ony getir, şu bir-birinden kömek islenip gezip ýa. Otam Allah tebarek we taala ştada diňe senden kömek isleýär diýip bize aýtdyrypdyr. Ştada Kuranyň mesdagy, Kuran näme maksat bilen gelip şuny şeý diýdiripdi? Allah tebarek we taala näme üçin şuny şeý diýdiripdi? Şuny düşünmeli ki Kuranyň dawasy nämeden çürim? Kuranyň dawasy musulman dogan bir-biriňe kömek almaň üstüne dawa ýok. Şon Pygamber Hudaý aleyhisselamyň özi Jengi Tebuka gitmeli bolanda üç tarap tagaza kömek edipdir. Hatda Pygamber Hudaý aleyhisselam on ýyl Mekgede on üç ýyl gezýärdi. Şu on ýyl barda haýaty sahabaň Abu Jeldiň özi gafy-gafy aýlanypdyr. Taýfa-taýfa aýlanypdyr. Kowum-kowum aýlanypdyr. Iki zada dawat beripdir. Näme dawat? Bir, La ilahe illallah Muhammed Resulullah garşy. Ikinjiden, kim meni äkitjek? Kim maňa kömek berjek? Kim meni gollajak? Şoňa bir adam şolaň arasyndan diýmäpdir, Dursana-aýt, nätipýäň muny? Özüň namazda Iýýäke nestaýyn, diňe Alla senden kömek isleýär diýip aýtýaň. Bu taýda gapy-gapy aýlanypýaň, kim meni äkitjek? Kim maňa kömekleş boljak? Seň aýtýanyň bolup berşime jur gelmeýär, şola hiç bir rowaýatda diýmäpdirler şuny. Näme diýip? Şony şola Kuranyň dawasyndan habary bar. Şu Allah Taala Pygamber Aleyhisselam iberipdir. Şo diňe ýa-da senden kömek isleýär diýe, şo nämäň üstüne şuny pygamber diýip gezipýär? Şony şola bilýärler. Diriden kömek islemäň dawasy däldigini şola gawy bilipdirler. Olar bilipdirler şu pygamberiň dawasy Hobeli çagyrmaly däl, Laty çagyrmaly däl, Ozzany çagyrmaly däl, Ozeýri çagyrmaly däl, Isa Aleyhisselam çagyrmaly däl. Aleyhissalatu vesselam. Perişdeleri çagyrmaly. Şu gaýyp ýatan zatlar bar. Kuran gelipdir musulman dogan, şulaň üstünde dawalaşmaly. Osam ştada bar ahy, muň üstünde owal-da jelesemizde kän gürrüň bolýar. Şu Hudaýdan gaýryny çagyrmaly däl diýlende, Kuranyň dawasy zenan oglan şoň gürrüň däl. Kuranyň dawasy şu ölüp giden adamdan gürrüň. Ozam biziň öz türkmen ýorgudymyzda şuny sadaja türkmen il sada dilde ne biz wesile bilip çagyrýas diýýär. Şu wagt men hamana seni çagyrýan, sen meň işimi dogrula diýýän. Maňa falany diýýän, sen birde palany aýt diýýän. Men şoň wesile etýän-de şeýle şeýle. Şu ulakam bir şöbhe şi. Biz diýe wesile etýäs diýýär. Wesile edeniň aýby ýok. Beşer diýke sen wesile etýäniň habarly bolsa senden. Men şu wagt agaý falany, sen dost git-de palany da meň işim hakynda bir syparyş etsen. Şunda hiç irat ýok, sen sen görüp duň, eşidip duň. Emma dawa nämäň üstüne ştada şi habary ýoklar wesile edilýär. O sen şo Behawetdin ata nirde? Ştadamy? Garahun kaka nirde? Berç Jepbar işan ştadamy? Resulullah ştadamy? Kim ştada? Wagan ştada bamy? E ba bolsa onda wesile etsek, onda irat ýok kim? Iňki ulakan şöbheşi biz wesile etýär. Musulman dogan, iňki gabytelin jogapdaşy wesile etseň et, emma habarsyz wesile edip bolmaýar. Dawa näme üstüne bilýäňmi? Şu gürrüň şuň üstüne. Habary ýok. Habary ýoklary näpol wesile etjek sen? Onda dur diýýär. Näme diýýär? Biz diýýär Hudaý Taala Kuranda Alladan gaýryny çagyrma diýipdir. Bu botlaň gürrüňmi diýýär. Siz öwülýalary, pygamberleri, şehitleri, şöhedalary siz botlar bilen deňeltýärsiňiz. Ýok, Kuran fakat botlary çagyrmaly diýmepdir. Kuran fakat botperestleň mukabylynda durup siz janly bijan botlary çagyrýaň diýmäpdir. Belki Kuran Isa aleyhissalamy çagyrmaly diýipdir, Ozair aleyhissalamy çagyrmaly diýipdir, ferişdeleri çagyrmaly diýipdir, öwlüýalary çagyrmaly diýipdir. Nirde gelýär? Aýy penjaşiş, penjaheft, Sure-i Esra ýa Sure-i Beni Israil. Her bir tefsiri bardy gözde. Tefsiri icmaýy ehli sünnet şu aýa Isa aleýhissalam çagyrmalylaryň hakynda, Ozair aleýhissalam çagyrmalylaryň hakynda, ferişdeleri çagyrmalylaryň hakynda, jynlary çagyrmalylaryň hakynda geler. Botuň gürrüňde tefsiri ejmaýy ehli sünnet. Kul id'ullezine zaamtum min dunihi fela yemlikune keşfe'd-durri ankum we la tahwila. Kul aýt eý pygamber, şu Hudaýdan gaýry çagyrýarlar. Ud'u çagyryň. Kimleri? Ellezine zaamtum min dunihi, Allahdan gaýry gümän etýänleriňizi çagyryň. Şu Allahdan gaýry kim şu? Ozair aleyhisselam, Isa aleyhisselam, ferişdeler jynlaň gürrüňi. Kul aýt pygamber, ud'u çagyryň, ellezine zaamtum min dunihi, Allahdan gaýry gümän etýänleriňizi çagyryň. Fela ýemlikune keşfe'd-durri ankum we la tahwila. Şolar sizden hiç bir zerer gaýtaryp bilmeýärler. Allah tarapdan gelen bolsa yzyna-da iberip başarmaýarlar. Ulaikellezine yed'une siziň şu çagyrýanlaryňyz, ybadat etýänleriňiz. Näme olaryň ýagdaýlary? Yebtegune ila rabbihimul wesile. Olaň özi Alla ýakynlajak bolup wesile talap etýärler. Sen bulary wesile etjek bolýaň, olaň özi wesiläň yzynda. Alladan gaýry hemme kişi muhtaç. Şu wagt biz külli ummeti Muhammed sallallahu aleýhi we sellem bolup, pygamberimize doga etýäris. Salawat iberýäňiz, Allahümme salli ala Muhammed. Ýa Allah, Pygamber sana salawat, rahmet indir. Siz pygamber sen de muhtaç. Her kim Hudaýa ýakynlajakdan, şu yzyndan sogap barsyn, yzyndan doga barsyn, yzyndan salawat barsyn, Hemme kişi muhtaç musulman dogan. Osam şu taýda wada gürrüň şuň üstüne ki Kuran gelip Allah teberek we teala aýy penja şiş penja hafte şyn syrahatyn aýdyp dur siziň şu Hudaýdan gaýry çagyrýan pygamberleriňiz da näme etýärler? Ýebtegune ila rabbihimul wesile. Öz Rablaryna, Hudaýlaryna ýakynlamadan üçin wesile talap etýärler. Biz musulman dogan şu biziň çagyrýanlarymyzyň özi muhtaç. Kuran şuny aýdyp durdy şeýle. Awwalan hem näme gürrüň şuň üstünde. Özleri muhtaç. Ondan soň da gürrüň näme ýagty? Şi habary ýok bizden. Şuny aýdyň-da. Biz wesile çagyrdyk. Dur musulmandan wesile çagyryň aýby ýok. Biz bir-birimize wesile bolup gelip ýa-da oglanjyklara doga atdyryň, ulakalara doga atdyryň, ahurlara doga atdyryň, helilere doga atdyryň, wesile daş bir-biriňe. Emma sen habarsyz wesile etme. Habary ýok bizden. Aýe sedi şonza sedi hifte sure Maiden barda oky. Gawy terin delil şu Kuranda. Dogry. Isa aleyhisselamyň gürrüňi botuň gürrüňi däl. Ve kuntu aleyhim şehida. Ya Allah men şaýatdym diýýär. Ben İsraillileň bolup berşinden. Erte Isa aleyhisselam getirjekler, enesini getirjekler, tamam ben İsraillileri Allah tebarek ve teala datgaýy etjek. Ente kulte linnas adamlara sen aýtdyňmy? Seni we seniň eneň ilah tutuldy, sen aýtdyň. Ya Allah beýle bir zat diýmek. Men beýle zat diýemok. Näme diýdiň onda? Ma kultu lahum illa ma amartani bi. Ýa Allah, men seň emr eden zadyňy aýtdym. Näme diýdiň? An i'budullah, Allahny ybadat ediň diýip aýtdym. Meň aýdan zadym şi, şol Allah ki meniň-de Rabbym, siziň-de Rabbyňyz. Ýa Allah, we kuntu aleýhim şehide, şaýatdym. Bolup berşine habarym bar diý. Haçana çenli? Ma dumtu fihim, aralarynda kam habarym bardy. Felemma tewaffeýteni, wagtyň başdan ahyryny göterdiň. Ýagny men habarym ýok. Kunte enter rakyb aleýhim. Fakat fakat sen nigaban. We ente ala kulli şeýin şehid. Ýagny hemme zada şahid, hazyr, güwä sen. Men habarym ýok. Men aranda kam habarym bar. Isa aleyhisselam daş. Habary ýok. Men habarym ýok diýip. Onda sen habary ýok çagyranda näme bolýar? Häki Hudaý Tagalaň hazyr nazyrlyk sypaty her kimiň her ýerde sesini eşidýär sypat barda, şol mahluga berip, nauzbillah näme? Şuňa diýýärler şirki bu Huda. Elbetde bir parh bar ýöne. Hiç wagtda şu öz aramyzdaky musulman doganlarymyz iki zatlar hakynda galat pikire düşüpdir-ä. Hiç wagtda musulmany tekfir etmäň. Kafir bolup dursuň, müşrik bolup dursuň diýme. Şo näme diýip? Şu çagyrylmaklygy ki şo jamada çagyrylýar, ol bir zat eken, pygamber ondan çagyrylýan şu parh etýär şi. Men hiç zaman tarafdar edende dogry däl, belki dogry däl. Ýöne şu musulmançylykdaky çagyrylýan zat bilen, agyda bilen ol pygamber wagtynda kafirleňki biraz parh edýär. Okyp bilýän tefsirden wada. Tefsir Marhul Kuran şi. Mufti Şebi rahmetullahi aleyh cildi 2 Marhul Kuran sefis 9 istanet berdo qismes diýär wada. Ýeki anke fereşte, pygamber, weli ýa ynsany digeri ra manendu Huda gadyr muhtar mutlak karar dade ezu bihan. Alladan gaýryny, perişdäni, pygamberi, welini manendu Huda, Alla ýaly kadyr we muhtar mutlak bir şony dilemeli, ta hajaty niýazy aýşany berawerdi sazar. Çinin kufr aşkar ira hatta muşrikan we butperestan kufr midaneni. Bu hudaýalyk bilemzok kim diýende, hudaýalyk bilip çagyrmaklygy diýýär, pygamber wagtynda kafirden gada kofr diýip aýdardy diýýär. Bu jür zat jahanda ýok zat, hiç wagtda her wagtda müşrikler çagyrypdyr, Hudaý şoňa berýär, bir zat etýär diýip çagyrypdyrlar. Düşündirip bilýäňmi öde? Ýani dogry manende Huda gadyr muhtar mutlak karar dady ezu behahan ta hajat niýaz haýşan ra azam ferişte we pygambere weli beraberdi sazat çinin kofry aşkar hatta müşrikan we butperestan kofr midanen. Zira anha niz butha we mezarha ra manende Huda Kadyr Muhtar Mutlak nemidanen. Bular aslynda ýok zat diýýär. Ki Hudaý ýalak bolsun, şon ýalak Kadyr Mutlak bolsun, Muhtar Mutlak bolsun, indi Hudaý ýalak bilsin. Ýok, o jire şu wagta çenli älem jahanda heniz dörän zat däl. Şuny dogry Allama ýaňky Ymam Razi rahmetullahi aleyh tefsiri Kebirinde şuny syrahatyn getiripdir şuny. Şu wagta çenlem älem jahanda bir butperesti tapylsyn, Hudaýdan gaýry çagyrýan tapylsyn, eýni Hudaý ýalak bolup çagyrsyn. Beýle bir zat mälem ýuja fil an. Şu wagta çenli älem jahanda dörän zat däl. Ikilenji gürrüňe-de şu biziň gürrüňimiz şi. Şu musulmançylykda ýalňyşylýar, parh etýär şi. Der aýe iyyake nesta'in innehu şerk murda nazar ast. Bedin mani ki kuffar ne dowam istianet ki murda nazar kuffar mi başat. Ikilenji bir istianet bar. Kafirler şey diýip aýdýarlar we Kur'an İslam onda batyl we şerk midanet. Der aýe iyyake nesta'in innehu şerk murda nazar ast. Bedin mana ki kuffar mu'tegadan kafirleň etigaçy Kadyr mutlak Hudas weli bir kez mahlukady hud ämmez ferişte ýa weli ýa jin miqdar ýez gudreti ihtiyar huda waguzar nemude ki u derahat muhtar est diýip aýdarlar. Ýagny Allah tebarek we taala şolara şu perişdelere, welilere, pygamberlere bir gudraty beripdir, şolar muhtar halan iş edip gezip diýerler, öz ygtyýarlary bar. Küllen şoň hakyna ygtyýarlary bar diýerler misal. Onuň üçin biziň öz musulmançylygymyzda edilýän apa, şony şähetde diýmeýärler. Onuň hiç wagtda-da şu musulman eke Kurana kabul, pygambere kabul, jennete kabul, ahyrete kabul, hemme zada kabul. Emma şu galat fikir derekli zat etýär-ä. Awala taryhy dawatçy däl sen nauzbilla bir musulman dogan sen ýol hajakdan sen kafir bolduň, müşrik bolduň diýip dogry däl. Ikinjiden şolaň akidesi bilen şu wagtky iştiba halap sünnetlerine gürrüň ýok, bedgatlygyna gürrüň ýok. Halap şerrine gürrüň ýok. Allah Taala hazir nazir sypatyna şerki we Huda diýýär. Emma şuny bir täwili bar şu arada bir. Eý Hudaý şu gudraty beripdir, Hudaý islese bolýar. Allah Taala irade eden wagty bolýar. Hemmesi hiç bir dogry däl ki. Ýöne şondan parh etýär, hum şu taýdan bar, şu musulman dogan dilimizi tekfirden saklamak gerek. Nauz billah şu diliňe musulmana kafir bolduň sen, müşrik bolduň diýen kibi almaly däl. Dogry däl musulman dogan diýmeli. Açyk gürrüň, sen şu akydaň dogry däl. Ondan soňra baraýly soňraky dersimiziň yzyna. Yzyndan Ehdina sıratal mustaqim Ýa Allah bizi dogry ýola sal diýip dileýär. Şu biziň güne 32 rekat dogamyz. Ehdina sıratal mustaqim Mara berahi rast hidaýet ferma, dogry ýol sal. Dogry ýol haýsy? Syratallezine en'amte aleýhim, Ýa Allah şo nygmat beren adamlaryň ýoluny sal. Her rekatda biz Allah tebarek we taaladan şuny diläp durus. Ýa Allah bizi dogry ýola sal. Dogry ýol tapjak bolsaň musulman dogan, iki zat lazym zerury. Marhul Kuranda Safi Sezinoda şuny açyklap aýdypdyr. Iki zat gerek. Bir-ä kitaba görä bolmaly. Bir-de bir Kitabulla bar, Kitabullaň içinde Kuran bar, Kitabullaň içinde sünnet bar, Kitabullaň içinde fukahalaryň aýdanyna görä bar, Kitabullaň içinde ijma ummata görä bolmak bar. Kuranda Allah tebarek we taala bize dört zadyň yzyna düşmeli diýipdir. Atiullah bir, we atiur rasul iki, we ulul emr üç, we men yuşaqiqir rasule min ba'di ma tebeyyene lehul huda we yettebi gayre sebilil mu'minin icmai meseleler bar ummatda. Şu ummatda şu ummat, ummat islam. Bir sizlerde ejma bolupdyr, şu zatlardan çykmaly däden. Biz awwal başdan dogry ýol tapjak bolsaň, Kitabullahyň yzyna düşmeli. Osam ikilenji näme? Rijalullah bar. Allah diýip, şu Allanyň kelamyny, pygamberiň hadysyny, fukahalar, ýaly adamlar, şu ejmaý mesele dogry düşünen adamlar bar. Şu iki zat eger gözüň öňünde bolsa, adam hiç zada gümrah bolmaýar. Indi bolsa ştada hem dykgat et. Wagty ki biz ştada ihdina sıratal mustakim ýaly biz dogry ýol sallyp dursa, dogry ýol belli ki Kuranyň ýoly ki. Emma Allah tebarek we taala şunda adamlara garşy bizi hidaýat etýär. Sıratal lezine enamte aleyhim nygmat beren adamlaryň ýoluna sallypdyr ha bize. Şuňa öwretdiripdir da. Doga etdir. Şol bir şey adamlar bar. Ýa şol adamlaryň ýoluna sal. Kuranyň ýoluna sal, pygamberiň ýoluna sal. Ýa, şu adamlaryň ýoluna bir şey adamlar başlady. Şolar kim? Bir pygamberler, minen nebiyin we siddikin we şuhada we salihin. Ýani her bir rekatda biz Allah tebarek we taaladan rijalullahny doga etýär. Kitabullah ki ardaba. Rijalullahny doga etýär. Ya Allah, Allah diýip Allahnyň ýolunda çyndan gezip ýören adamlar bar, bizi şolaryň ýoluna sal diýip doga etýär. Indi şu taýda bir mehek gurma bolýar ýani. Mehek gurmaly. Rejalullah kim? Allanyň kelamyny, pygamberiň kelamyny, şerigatyny kim düşünipdir? Şony mähek gurmaly, näme yaparym? Amaly gözleme bolýar. Kitaba bir. Şeýle dälmi? Pygamberimiz-de bir, şerigatymyz-da bir, mezhebimiz-de bir, fukahalar-da bir. Arada başga gürrüň ýok. Şu arada şu amallary gözlemeli. Amal Kur'ana görä, sünnete görä, şerigata görä bolsa, onda sen mülkeşi Rejalullah şu. Haýsy bir adamy Rejalullah diýip tutduňmy hawa, gözle onda gözle, ertir gün bir wagtda ýazsa, gararda ýene täsip edip şoň öňünden gitmeli dädin. Şol tazamaniki Kuran sünnete amal etýän adam bolsa, şoň öňüne düşmeli. Biz bolsa musulman dogan, bu gije wagt az boldy, inşallah erte agşam gawut açyklaryn. Iki zat dogry ýol tapmana bize gerek. Kitabullah gerek. Kitabullahyň içinde dört zat bar. Atiullaha bar, Allanyň aýdany, Resulullanyň aýdany, fukahalaryň aýdany, ijma ummet bilen bolmaly. Rijalullah gerek, şu ýaňky dört zady dogry düşünen adamlary şola bilen bolmaly. Haýsy bir adam ki Kitabullany tutupdyr, Kuran, sünnet, şerigat diýe, emma şu fende mutahassis adamlary tutmasa näme etýär? Şol adam şoňa ters düşündirýär Kurany. Pygamberiň hadysini ters düşündirýär şo. Şerigat ters düşündirýär. Her kimde fakat adamy tutsa falany bize boldy, onuň tertibini Kuran sünnete mutabyklaryny gözlemese ýene-de dogry ýol tapyp bolmaýar musulman dogan. Bu gije başlan wagt azalak boldy. Allah towfyk berse inşallah erte agşam gürrüňimiz şundan başlarys. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.